Paytaht Aşgabatyň Parahat 3 drop bir etrapçasynda şuny ýerden bäri suw ýok. Her sagat yerli wagt bilen 2 boldy diýip adatlygyň habarçysy habar berdi. Türkmenistanyň paýtagtynda suw, elektrik kesilmeleri, ýyladyş ulgamlarynyň bozulmagy adaty barda. Şol wagtda soňky 10 ýylda Aşgabatyň awadanlaşdyrylmagyna millionlarça, belki milliardlap dollar harçlandy. Tadahanyň we Türkmen telewizionynyň habarlarynyň çen tutulsa, Türkmen hökümetiniň meclislerine köpçülük çarelerini uly guramaçylykda geçirmek meselesinden soň ikinji ýerde Aşgabaty awadanlaşdyrmak, ony dünýäniň iň gödel we ýaşamak üçin iň gamatly şäherleriniň birine urmak meselesi durýar. Ýöne döwlet habar serişdeleri şäher ýylatynyň ýygy-ýygydan duşýan kynçylyklary, suw, elektrik, ulaw meseleleri, ösüp oturan baglaryň çapylmagy, antennalaryň we sowadyjylaryň goparylmagy ýaly problemleri barady. Hatda paýtagty suw wahan ýagdaýynda hem habar bermeýärler. Egerde kada kanunly ýurtlarda suwya tok kesiljek bolsa, şäher ýaşaýjylaryna öňünden habar edilse, Aşgabatda ýaşaýjylar suwun ýa togyň kesilenini diňe boljak iş bolanyndan soň bilip galýarlar. Ýöne olaryň munyň sebäbini anyklamak synanşyklary çalarak başa barsa-da meselenin haçan çözüljekdigini bilmek synanşyklary köplenç başa barmaýar. Parahat 3 drop bir etrapçasynyň ýaşaýjylary şäheriň suw edarasyna telefon edýärler. Olara uly bir hadisanyň, ýagny awariýanyň bolanyny gaýdyldy. Ýöne bu golaýda suw beriljegini aýtmadylar. Ýaşaýjylaryň garaşan wadalary berilmedi diýip habar çaýtdy. Meselenin has satak yeri bolsa, Tomsun Jokramussyna adamlara awtologly suw getirmek ýaly wagtlaýyn. Ýöne zerur çärak hem gurnalmaýar diýip habarçy sözüniň üstüne ýetirdi. Aşgabatdaky suw meselesinden habarly adamlar şeýle ýagdaýlarda ýaşaýjylara awtologly suw getirip paýlamak çykalgasyndan, köp gatly jaýlaryň ýaşaýjylarynyň tapan gaplaryny alyp suw nobatyna duruşlaryndan habarlydyrlar. Tomsuny howur alýan beton jaýlarda günüdüň suwsuz galmak diňe teşnelik kemdäl. Hajatkanaňy suw bilen çaýkap bilmän porsa bolup oturmak jezasyny hem çekdirýär. Şeýle ýagdaýda mehmanyň da bolsa dat günüňe diýip adyny aýdylmalygyny soran ýaşaýjy adatlyk bilen söhbetdeşlikde beýrenli. Suwya lagym geçirjileriniň böwsülmegi, ýyladyş ulgamlarynyň bozulmagy diňe Aşgabatda däl, Türkmen şäherleriniň ählisine adaty da döwürli. Sebäbi könülün geçirjileri täzelemäge, çalşyrmagy turgoýa. Beýleken jamlar hem ýeti ýetmezçilik edýär diýip ýagdaýdan habarly hünärmen 55 ýaşyndaky resmi adatlyk radiosyna aýtdy. Onun sözlerine göre prezidenti ve beýleki ýolbaşçylary diňe şäheriň daşky görnüşi, ýasama, ýalan gözelliği gyzyklanýar we bu gyzyklanma ak mermerli Aşgabaty awadanlaşdyrmak bahanasyna millionlarça dollar harçlamak bilen 10 ýyldan gowrak wagtary dowam edýär. Ýöne ulanylmaly möhleti bir wagt geçen çüýren injamlary çalşyrmaýarlar. Şu sebäpden hemme ýerde şäheriň bar etrawyna diýenýäli deşilen turgolary agaç tagta dakyp odaga çekmeýän beceriş usulyny bejerýärler diýip anonimlik şertine gurlaşan resmi sözüniň üstüne ýetirdi. Bu sistema ulgam problemasy. Munyň üstüne iş bilýän hünärmenler hem ýetmeýär. Sebäbi köp adam gitdi diýip olaýtdy. Türkmen hökümetiniň tanqidçilary prezident Gurbanuly Berdimuhammedow we onuň töweregini näkilerin Aşgabatda gurulýan gymmat baha guruluşlary daşary ýurtlylara ösüş hökmünde görkezmek we gazdan gelýän pullary köp mukdarda ogurlamak üçin ulanýanlyklaryny, şäher ýylatynyň awadançylygy bilen düýüpden gyzyklanmaýanlyklaryny aýdýarlar. Şeýle aýplamany golaýda sosial mediada eden çykyşyny Murat Gurbanow, Türkmenistanyň demokratik saýlaw hereketiniň egnes başlygy hem öňe sürdi. Emma resmi Aşgabat bu hil aýplamary ne inkar edýär, ne de tasdiklaýar.